Günün ikinji ýarymynda Türkmen Hally Döwlet Birleşigine Türkmen halysyny aslanan bütün dünýä jemgyýetiniň 25-nji mejlisi geçirli. Şeýle-de Türkmen halysyny aslanan bütün dünýä jemgyýetiniň nowatdaky mejlisine gatnaşýan daşary ýurtly mihmanlara söz berli. Olar dünýäde beýik şöhrata münasip bolan Türkmen halylarynyň asyl mekanyna gurulýan bayramçylyk dawralaryna gatnaşmagyň we bu ýerde çykyş etmegiň öýleri üçin uly mertebedegini bellediler. Şeýle-de mejlise çykyş eden daşary ýurtly halysynatlar Türkmen topragynda merilen mihmansaýarlyk we meýleşdirilen çärelerin ýokary gurabaçylyk derejesiniň üpjün edileni üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza sag bolsun aýtdylar. Mejlisiň dowamyna çykyş eden alimler we işegeler Türkmen halylarynyň dünýä derejesindäki awraýynyň mundan meýlekde belinde galmagy, halçylyň milli däpleriniň häzirki döwrüňe gybap derejede ösdürmegi we geljek nesillere ýetirmek ugruna bilelikdäki tagalalaryny gaýgyrmajak ananırdılar. Sonra Türkmen halysyny aslanan bütün dünýä jemgyýetiniň 25-nji mejlisi degişli bölümçelerde dowam etdi. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna halçylyk sungaty milli mirasymyz adly bölümçe adnyjylar halçylyk sungatynyň taryhy, onuň ösüş tapgyrlary we häzirki döwürde ýeten derejesi baradaky çykyşlardan ediler. Magtum Murady Naky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutyna geçmişden eşdilýän ýan Türkmen halysy bilen geçirilen maslahatda Türkmen gen gyýylarynyň taryhynyň dowamyna döredän ajaýyp gymmatlyklary, Türkmen halylarynyň gadymy beýik üpek ýolunyň gatnaşygyny işçileşdirmekdäki orny dogrusyna gurrun etdiler.